Ýuwasrak goýup baranokma. Bolşuňyz näme? Bardan meni ötmelmi? Bar derece galanlaryny getirip Baran, şunkudan heziliyor. Emmi de yerine getirip berýän yerlerini goýaýyn galy. Şoň ýerinde işläýän. Goýup Ferhat. Oglanyňa diýde çaltyrak getirsinler de ýükleri. Sakaşyk jaňa dip dura. Helle näre aýlap dur. Entek ondan birem gelen oga bilen. şoňkudan heziliyor. Üstüme ýygranman. Oturan ýerine koşuýdy, çaýda açýan, kompýuter oýnap, telefona jogap berenmän. Ay bolýar. Aytaş, näme işlen giýjek gali? Helleme zakaşyň maňa jaň edip oturar. Näme işiň edip oňaram gapmy? Bolmasa listle ruçka beren ardan ýa-da. İşiň etseňiz jaň oturmaňdy. Vay, keçe gaçan pampasa ýalap bol. Şoňkudan heziletgen ýokda, şoňa derek işläýseň, gelýärde iş boýranmalyp çykdyk diýe, haçan görseňem başlygyň kabinetinde. Hey, iş gatdy. Netije ýok da, her kim aýlanyp ber onna munna gıybet edip. Hem şu batlara feredip bolanokmy? Serde saç serde. Baranda feredýän bolsaň. Böyle. Ay o hedille bas bolyp oturan ýanynda barmanet. Tamanadyr iş etmeýän ýaly. Şu işgärlenkiden hedilýär gaý. İşiň et, öýüňe gaýtyp da ýat. Hiç bir aladan bolmasynlar. Sen her näçe beýle gallagyňça özüňe üçin sen hiç bir iş etmeýän ýaly. Emma öyle. Kämil görünýän her bir adamyň aňyrsynda side görünmeýän uly kynçylyklar bardyr.